Nurunu özüne soramaly. Näme üçin bir taraply soraýan, iki taraply soramalsa ýa Nuru bilen direç ýaşada bir kwartirada. Men ýaşamadyma, ýalňyşmy? Men sana aýdyp Maňa ötüyorum. $100 günümül täzirli, günümül forumaka kakas jaň etdi. Kakasam jaň eden ok. Onu da men jaň edip berdim. Görgülüň çoňu jaň etmäge ýa-da ýok. Bir ýerden habar gelipdir, kakan jaň etdi ýaly diýip. Men pryamoy nomerden jaň edip berdim. Men internetten jaň edilýän nemem bar. Gepleşdirdim onu. Kerim pul uğraşacak gami. Eceğden pensiya çıkarıyorlar. Pul näme işten çıkarıyorlar. O uğratmasan ayağıday kıynay deyip. Kakadı jaň edip pul soradı. Menem aýtdym, täzelin öňçäsi yapdy mende pul ýok at deyip. İşem gözlenip, işem oňalanok. Men berdim şo wagt $100 çıkaryp, me bereli şunu begensinler deyip. Gittik, soň Germaniýa gidemde. 500 lot koyup gittim. Olam $130 bolýar. Şo wagtyň kursu bilen. Onun naşary. Öýüň 250 zloda ýakyn, $50 ýakyn suwun fakturasy bardy. Şonu töleýändim öýüňe ýetme. Onu tölemän çykyp gidipdir. Men Germaniýada kam. Soň onu men geçirdim soňundan öýüňe ýetme. Açaram ol poçta ýaşyga salyp gaçyp gidýär. Ay men şu pulu bermäýin, özümde de pul ýok diýip diýär. Açaram şo taýyp goýup gitdim diýip. Bir gaýrat.